İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billah min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillah fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin ve selleme teslimen kesira. Amma ba'd fe inne hayrel hadis kitabullah ve hayrel hediye hediye Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umur muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin fi'd-dîni bid'a ve kulle bid'atin zalâle ve kulle zalâletin fi'nnar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslame dine. Muhterem musulman doganlar, Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allah Teala hemmämizden eden ibadatlarymyzy, taatlarymyzy, haýrat, ihsan, sadakatlarymyzy Öz dergasynda kabul etsin we şu jüre jumgany sylap, heftegi aýdy sylap gelipdirsiňiz. Allah Teala hemmäňizden kabul etsin. Owalan özümi, ondan soram siz musulman doganlarymy takwaga syparyş etýärin. Ýagny takwa diýeni Allah Tagalaň buýruklaryny we gaýtaran zatlaryny raýat edip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň buýruklaryny we gaýtaran zatlaryny ýerine ýetirmeklik bilen. Muhterem doganlar, üstümizdäki aý, täze dogan aý Rabiul Awwal aýdyr. Ýagny dört tirkeşigiň owalky aýy bolýar. Rabiul Awwal aý diýen şu aýyň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we selleme ulakan ittifaklar düşýär. Owalan dünýä gelýär weladaty şu aýyň içinde. Hop, ondan soňram we şu aýyň içinde-de Mekgeden Medinä göçýär we ahyrda-da şu aýyň içinde dünýäden geçýär. Iň ulakan ittifaklar üçüsi şu aýyň içinde Pygamberimize ýörüýär. We şu aýyň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hudaý Tagalaň tarapyndan rahmatly bolup, pygamberlik derejä ýetýär. We kän zahamatlar çekip Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we ahyrda-da Medinä göçýär. Sahabalar şeýle kän yza-ezýet çekip Habeşä göçýärler. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýuwaş-ýuwaşdan Mekgede on üç ýyl bolup we Medinede-de on ýyl bolup, jemen 23 ýyllap pygamber bolýar. Pygamberlik wezipesini, mämuriýetini 23 ýyllykda bitirýär. We ýuwaş-ýuwaşdan yslam zyýada bolup, terakgy bolup, Allah Tagalaň tarapyndan wahyý gelip, tä Pygamberimiz ahyr ömrüne çenli ýer bilen asmanyň arasynda irtibat boldy diýýär. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gowluk bilen yslamy risalatyny, mämuriýetini eblag etdi. We amanatyny ýerine ýetirdi. We ummata haýyrhahy etdi. We Allaň ýolunda zähmet çekdi. Heýwer gaty zähmet çekmekligini we hak zähmet çekmekligini. Aw täinki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ahyrky haja gidende Hajjatul Wedag diýilýär 10-njy ýylda. Şonda Arafatda duka ikindinden soňram. Şu aýa ýa okaýan aýamyz nazyl bolýar. El-ýewm ýagny şu gün ýagny hijretiň 10-njy ýyly we ondan soňram Gurban aýyň 9-y we jumga gün. Şu aýa nazyl bolup el-ýewm şu gün. Ekmeltu lekum dinekum. Allah Taala şeý diýýär. Men siz üçin, eý, musulmanlar, sahabalar, siz üçin men dinimi kamyl etdim. Din ýagny islam din bolýar. Din islam sizler üçin kamyl boldy. 23 ýyllykda ýuwaş-ýuwaşdan Allah Taalanyň faraidi, wajibatlary yzby-yz gelip, ahyr omruna pygamberimiziň ine islam kamyl boldy diýýär. Ha, onam diniňiz kamil etdim diýýär Hudaý Taala. Ýani olakan bir nygmat şu. Din kamil bolupda pygamberimiz ötmezden öňçä dini kamil edip dünýäden geçýär. Ha, wagtyky din olakan nygmat tamam bolanda we etmentu aleýkum nigmeti diýýär. Wagtyky din kamyl bolsa, ine Allah Taalanyň berýän nygmaty-da tamam boldugy bolýar. Allah Taalanyň beren nygmaty görünýär, görünmeýär hemmesi şol dini islamyň kamyl bolmaklygy bilen tamam bolupdyr. We razytu lekumul islame dinen. We men siz üçin razy boldum yslamy din ýüzünden. Eger meň ýanyma gelseňiz kyýamatda, meň garşyma gelseňiz, mulagat etseňiz kyýamatda we diniňiz eger yslam bolmasa, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ara düşmekligi bilen Hudaý Taala ahyrky dinini iberýär, yslam din. Eger şol yslam din bilen gelmeseňiz, men diýe razy däl diýe. Ve men ýebtegi gaýrel islami dinen felen ýukbele min. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Her kim kyýamata gelse we yslamdan başga dini, ýagny şol Allah Taala Resulullah sallallahu aleýhi we sellem iberen dini We sahabala, tabyinla, tebe tabyin üç däne garyn, 300 ýyllyk içinde şo dini teblig edip bize ýetiripdirler, şo din. Ýagny diniň äsli, äsli din. Hä, şo din bilen gelmäni, başga din bilen gelseňiz, başga ýol bilen gelseňiz, men kabul etmerin diýýär Hudaý Teala, ebeden. We kyýamatda-da zyýan çeken adamdan bolar diýýär. Innet din indallahil islam. Din ýagny Allanyň ýanynda din islam din. Başga din Allah kabul etmeýär. Hop islam näme bolýar? Islam el istislamu lillahi bit tawhid. Wal inqiyadu lehu bit ta'a. Wal beraatu mineş-şirk we ehlihi. Şu islam, islamy asil, şo pygamberimize nazyl bolan, pygamberimiziň getiren dini, ýagny üç zatdan kamyl bolýar. Biri teslim bolmak, biri amal etmeklik we biri beraatyň bolmaly. Öňçä Allaha teslim bolmaly töwhid bilen. Allany birlemeklik bilen näme Hudaý Taala teslim bolmaly. Allah ýagny ma'bude berhak sendirsiň hemme zatda, rububiýetde, uluhiýetde we adu syfatlarda. Şuňa sen teslim bolmak şu. Olakan muhim zata. Ýagny töwhid şu yslamyň rişesi şu. Öňçäki paýasy şu. Hemme peýambarlar gelipdirler. Adamdan tä Hateme çenli hemme peýambarlar. Hemmesi diýipdirler ki, şoň şuary öňçäki mämuriýeti näme? Ubudullah. Ma lekum min ilahin gaýru. Ýeke Allany ibadat ediň, Allahdan gaýry hiç mawdu berhaky ýokdur. Şoňa töwhid diýýär şoňa. Ýagny bir adam musulman boljak bolsa, äwwelki ondan şunam ähli töwhid bolmaly. Bu owalkysy. We ikilenjisi-de wal inqiyadu lehu bit-ta'a. Şol töwhidiňe-de amal etmeli bolýar. Ol töwhid ýagny sen kabul etýärsiň, ynanýarsyň, o ýürekde bolýar. Kabul etýärsiň, mähebbet etýärsiň, şony sen gowy görýärsiň. Ha, şol o ýürekde bolýar we şony iblag etmeli, teblig etmeli, amal etmeli şoňa. Töwhide görä amal etmeklik. We ahyrkysy beraetiň bolmaly, muhterem doganlar. Beraet ýagny bir adamyň töwhidi bolmasa, bir adamyň töwhid bilen ýaşamasa, sen şondan beri bolmaly, sen şondan bizar bolmaly. Sen şondan muteneffir bolmaly. Ony özüňe duşman tanymaly. Şol yslamyň duşmany bolýar. Hem şirkden we bid'atdan we hurafatdan we ähli şirk, ähli bid'at, ähli hurafatdan. Şu üçüsi bolmasa, birden biri bolmasa, biziň dinimiz, yslamymyz bilen sahyh bolmaýar. Ertäki gün Hudaý Tagalaň ýanyna baryp sataşamyzda, şulaň birden biri bolmasa, Allah kabul etmeýär. Meň iberen dinim däbi diýýär. Bir üýtgäpdir diýýär. Hany sen towhidiň? Hany sen towhide amal etmekligiň? Hany sen şirkden o bidatdan o hurafatdan bizar bolmaklygyň? Hany? Şony soraýar Hudaý Tagala. Ýöne islam däl muhterem doganlar. Äsli islam. Allanyň iberen islamy. Şon bilen madem sorag bolunýar kyýamatda. Ha men size şoňa razy bolum diýe wagtyka Allah razy bolsa bize islam üçin. Biz näme diýip razy bolmaýly islamy? Näme diýip islamy goýup başga ýaga gitjek bolýarys? Resulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek nurani bolan, arassa bolan, hemwar bolan uluhan giň ýoly biz terk etýäris. Barýarys bir şagal ýollara. Yslama ýabşyrylan ýollarga. Yslamdan dä, yslamyň gapdalyndan ýabşyrylypdyr. Ony şeýtan ýabşyrýar. Şu her ýoluň-da öňünde şeýtan otyr diýýär. Bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabalaryň ýanynda otyrka, ýere bir dogry hat çekdi diýýär. Ýere. Onsoň Pygamberimiziň taglymy beter heýwere güýçli. Pygamberimiz her ýoldan istifade etýär, ki düşündirjek bolýar. Onsoň şu dogruja hat çekdi diýip Pygamberimiz sahabalary görkezip. Pygamber aýtdy diýip sahabalara: "Ve enne hâzâ sirâtî mustakimen." Şu çeken ýolum meniň dogry ýolumdyr diýdi diýýär. Syrati mustakimen meniň ýolum diýýär pygamberimiz. Özüne mustakim, dogruja. Hiç gyşyk ýeri ýok, kötel ýeri ýok, batlak ýeri ýok, düşünmesizlik ýeri ýok. Gyýyllyk onda ýok, sapja, nurany. Hiç onda garaňkyçylyk ýok. Terektukum alal mahajjatil beýza. Leýluha kenahariha. La ýezigu anha illa halik. Pygamberimiz aýtýar, men araňyzdan çykyp giderin. Emma men yzymdan bir ýoly goýup gidýän siziň araňyzda. Mahajjatul beýza bir jatda ki, beýza, ak. Şoň gijesi gündizi ýalak. Ýani hemişe ýagty. Hiç piçidegesi ýok. Aňsatjak ýol. Şo ýoly size goýup gitýän. Her kim şo ýoldan çyksa heläk bolar diýýär. Şo ýoldan çykaka başga şagal ýollara girse, şeýtan çagyryp otyr, olara giragasa, dogry ýoly terk edagasa, muhterem dogry şohy ýok, heläk bolar diýýär. Bu şohy gürrüň däl bula, bir jok däl bula. Äsli pygamberimiz mübärek sözi şula. Sen dogry ýoly sen äp berip, keç ýollara girseň, şeýtana sen duzagyna düşýärsiň we heläk bolarsyň diýýär. Hem dünýä hem ahyretde. Ellezine amenu we lem yelbisu imanahum bi zulm fe ulaike lehumul emn we hum muhtedun. Bir adam musulman bolýar. Musulmanlygynda-da heýwere aýak direýär, paýmerdi etýär, paýdary etýär, istigamet etýär. Çep gürrüňe gitmeýär. Dogry şol ýol bilen edama berýär. Dogry syraty mustakyma edama berýär. Ondan azaşmaýar. Allah Teala näme şoň üçin emin bardyr diýýär. Iki zat. Emniýet bar ahyretde, hidaýet bar dünýäde. Şu dogry ýolda durup bilsek, ta ahyryna çenli ki inşallah behiştdir. Biziň näme şu dünýäde hedaýatda bolýarys, zalalatda bolmaýarys we ahyretde-de näme emniýetde bolýarys. Ulakan zatlar şular. Şu dogry ýol şu muhterem doganlar. Pygamberimiz aýtdy ki, şu meň çeken ýolum, şu meň ýolum diýdi. Meň ýolum. Yani menden gaýryň ýoly kabul däl diýdi bolýar. Biz her işi etsek, her amaly etsek, her zady ki etsek, sogap tamaly bolup, bir dünýewi zatda da bir adat mehem bolýar, bula däl. Näme sogap tamaly bolýarys, Allaha ýakyn bolaýyn diýýärsiň. Şo jüre amal etjek bolsak, göreýli bakaýly aňyrsy nirä baryp ýetýä şo. Aýa şol pygambarymyzyň ýolumy şo. We enne hâzâ syrâtî diýe meniň ýolum diýe şo pygambarymyzyň ýolumy şo. Eger pygambarymyzyň ýoly bolsa mustakym bolýar. Ýok, eger pygamberimiziň ýoly bolmasa, gaýry müstakim. O dogry däl o. Sen her naga dogrujak bolar sen, owadan kefiň bilen, owadan sohanranyň bilen, indi zähmet çekmekligiň bilen, jelese goýmaklygyň bilen, kitap ýazmaklygyň bilen her nämede. Emkany ýok, gyşyk ýol müstakim bolsun. Allaň mustahim diýen ýol şo mustahim. Dogry ýol şo. Pygamberimiz görkezip otyr ine şu meň getiren ýolum 23 ýyllap zähmet çekdim araňyzda. Şola hemmesini aýyrdym. Ha. Şirki aýyrdym, bid'aty aýyrdym, hurafaty aýyrdym. 23 ýyllap siziň araňyzda zähmet çekdim we men özüm çykyp barýan we goýup barýan ýolum dogry ýoldur şu. Osam gapdaldan bir owunjak-owunjak hat çekdi diýýär. Şo dogry ýoluň gap iki tarapyndan-da owunjak-owunjak ýol çekdi diýýär. Osam şu ýolda diýip diýýär, bula şeýtanyň ýoly diýip diýýär. Meň ýolum däl diýip diýýär. Meň ýolum birçe däne. Birçe ýol. O da kitap we sünnet. Allah'ın getiren dini şo. Bir owunjak gapdaldaky ýolda bir meň ýolum däl. Diýilse diýilsin. Yslam diýilsin, her näme sünnet diýilsin, sogaby bar diýilsin, teblig edilsin, her näme edilsin. Meň ýolum däl diýip pygamberimiz. We enne hâzâ sirâtî mustakimen fettebi'ûhu. Şo meň dogruja ýolumdan gidiň diýip pygamber. Ittiba. Tabyg bolmak, peýrowi etmeklik, amalan sabyt etmek, ol inkiýadu lehu bit-ta'a. Sen etaatyň bilen şony sen amal etmeli. Şu dogry ýoldan gitmeli. Allah Tagalaň görkezip goýan ýoly şu. Şu ýoldan gidiň fettebi'uhu. We la tettebi'us subul. Ol gapdalyndan çekdim diýe owunjak-owunjak ýola çekdim. Bulara diýesi baramaň diýip pygamberimiz. Ve la tettebi'us subul. Subul sebiriň jemgy ýollar bolýar. O kän owunjak-owunjak hat çekdi-de, ýagny yslamy hakyky asilden gaýry kän ýolla bar. Meniň ummatym 73 bölek bolar diýen şo. Kän ýolla kän. Olaň hemmesi subul. Olaň hemmesi şeýtanyň ýoly, gyşyk ýol ola. Şo şo ýola gidäseň näme bolýar? Men dogry ýoly goýjak we şo ýola gitjek. Ola owadan, ola tebliğ etýärler, olaň zähematy kän. Ola gowy sohanrany ýetýärler. Bir allanýar. Bir zada bir allanyp-da gitýär, şo ýola girýär. Eger şo ýola girseň, feteferraka bikum an sebili. Siz tefrigaga sebäp bolýaňyz. Tefrige, furkat, musulmanlaryň jemaatynyň bölünmekligine sebäp bolýaňyz. Ýagny şu dogry ýoly äpberseň, sen mes'ul bolýarsyň. Ki musulmanlaryň arasyndaky tefrige bar, sen şoň bir mes'uly sen bolýaň. Sen näme diýip sen dogry ýoly terk etýäň, gyşyk ýola girýärsiň. Gyşyk ýola girdiň dämi, tefrega bolýar. Feteferraka bikum an sebili. Emma sen dogry ýola gir, şoň içinde wähdet bar, şoň içinde ensejam bar. Şoň içinde birleşmeklik, wähdet şoň içinde bar. Ha şu jähetden muhterem doganlar dini islam kamil din boldy. We oňa hiç bir yzaf etmeklige aslan muhtaç däl. Geregi ýok. Watike bir liwany sen doldur, suwdan doldur bir liwany. Doludan tamam boldy-da. Sen üstüne şoňa suw guý, liwana girmeýär, daşyna dökülýär. Ehtiýajy ýok-da. Yslam kamyl. Içinde hemme hidaýetler bar. Içinde farz da bar, içinde wajib de bar, içinde sünnet de bar, içinde mustahap da bar. Hemme zat içinde bar. Sen ykdysadyňa, syýasatyňa, ijtimaýy zadyňa, öz mehen zendegiňe, hususy zendegiňe tamamy zatlara yslamyň näme jogap guşa. Kamyl din. Hiç nuksan ýok diýär. Her tarapdan nuksan ýok. Şamyl din. Wagty kesen şu yslamy goýup başga ýola girsek, ýa biz öz zabany halymyz bilen aýtdygymyz bolýar, ýa Allah, sen bi dini kamyl etmändirsiň diýdigi şo. Sen bize beren nygmatyňy tamam etmändirin diýdigi bolýar. We men razy dä diýdiň bolýar. Allah Taala razy bolup otyr seň yslamyňa. We bizi badämi şy ýola salypdyr Hudaý Taala şoňa ryzaýaty bar Allaň olakan zat ha şy. Allah badem şy musulmanlaň içinde saýlap seçip ine saýlap seçip razy bolýar ke bir näçe musulmana eýe bolsun syrata mustakyma. Allah wajeke razy bolup duka sen aýtýarsyň men razy dä diýip aýtýarsyň. Näzire bolar şuň ahyry. Wa raditu lekumul islame dinen, Islamy men razy bolum siziň diniňiz bolsun. Emma men aýtdy zabany halym bilen aýtýan dilime getirip bilmeýän ki. Diline getirmeýärler ki, olaň da yhlasy bar. O teleke niýet ýok ki, o adamlar iki ibadat etýärler. Islamda döretýärler, başga zatlary döretýärler. Olaň teleke niýeti barmy? Ýok, teleke niýeti ýok. Gowy niýeti bar. Ýöne niýet dogry niýet bilen bolmaýar, ýene bir mizan bar. Innemel a'malu binniýat. Bu bir mizan bolýar. Men ahdese fi emrina hada ma leysa minhu fe huwa raddun. Bu da bir mizan bolýar. Iki däne mizan bar. Seň dawam ýok, seň niýetiň gowy, niýetiň halys. Allahny razy etjek bolýarsyň, pygamberimize mähebbetiň bar. Muň üstüne dawa ýok. Dawa nämäň üstüne? Ikilenji mizan. Her kim yslamda döretse, yslamyň içinde bolmadyk zady, şo merdut diýýär pygamber, özüne gaýtarylýar we günäkär bolýar. Onda riaýat etme. Iki däne mizan, ikisini bahem riaýat etmeli. Bir mizan daşyň dogrulaýar, zahyryň dogrulaýar. Bir mizan içiň dogrulaýar, batynyň dogrulaýar. Men her kim niýet etse, şo niýetine görä Hudaý Taala näme sogap berýär diýýär. Niýetiň yhlas bolsa Allah Taala sogap berýär. Niýetler yhlas. Emma ýol reweşleri, ýolly reweş ybadatlary ol yslamdan haryç bolýar. Ol pygamberimiziň diýeni däl o. Zabany haly bilen diýdigi bolýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme tewhin bolýar. Pygamberimiz men eblag etdim diýýär. Hemme sahabalary gawahi alýar. Şu Hejjetel Wedagda 114 müň däne sahaba. Bir rowaýatda 124 müň däne sahaba Hejjetel Wedagda ahyrky pygamberimiz haja gidipdir. Ol okan jematyň içine pygamberimiz hoşlaşýar we aýtýar: "Aýa men size ýetirmeli zady ýetirdimmi?" Hemmesi sahaba, şo sahaba biziň tarapymyzdan aýtýarlar ki, "Hawa, ýa Resul, sen ýetirdiň sen." Allahümme şhed. Ýa Allah sen şahit bol. Men maňa tabşyran mämuriýetiňi kamyl men ýetirdim. Her sogap iş ike bolsa men şoňa eşara etdim. Ummatymy taglym berdim, öwretdim. Her bir günä işde bolsa men ummatymy gaçyrdym. Hemmesi kamyljak ýol. Ýa Allah sen şahit bol, ine sahabala ummatym gawahi berip otyr ki sen mämuriýetiňi kamyl bitirdiň diýip. Emma geläkede men bid'ata garşy barsam bir zatlary döretsem pygamberimizi gowy görýän diýip, eger şu işi etsem ine men pygamberimize tewhin etdigim bolýar. Zabany halym bilen, dilim bilen däl. Halym bilen aýtýarsyň ýa Resulallah sen teblig etmändiň ki. Hany, hany mewlid gesen etmändiň ki sen? Özüňe mewlid tutmandyryň sen. Ony bize aýtmandyryň sen, şeý diýdigi bolýar. Pygamberimize ehanet bolýar. Pygamberimiz eblag etdim diýe, sen eblag edenak diýip otyrsyň. Olakan bir tewhin şi. Sahabalara tewhin bolýar. Sahabalar eke pygamberimizden soňra. Hemmesi tä ölýänçäle tebliğ etdiler islamy. Şo pygamberimiz aýtdy ki, siz iki hazyr bolupdyňyz, gaýyp diýen musulmanlara ýetir diýip hemmesinden tähud alýar pygamberimiz. We sahabalar tä ölýänçäle hemmesi zähmet çekdiler diýýär. Jihada gitdiler, taglim berdiler, Kuran öwretdiler, ahkam öwretdiler, tewhid öwretdiler, zähmet çekdiler, hemmesi iblag etdiler. We şolaň içinde hiç içinde arasynda mewlid ýok muhterem doganlar. Dört däne imam mujtehidimiz bar, Ebu Hanife, Imam Malik, Imam Şafii, Imam Ahmed ibn Hanbal, dört däne ulakan imam mujtehidçiler. Şulaň birinden hiç haýsy ne badam kefi bilen aýdypdyrlar, şu işi edeweriň diýipdirler. Ne de badam özleri şu işi edipdirler. Ne de şolaň zamanynda aslynda barmyş, aslynda ýokmuş ozaň zamanynda. Bir garne dördülenji garynda tapylýar. Ýagny şol haýrul kurun, sahabala, tabiinler, tebe tabiin, şu Darahşanda, nurani, kamyl bolan talaýy mehen wagtly 300 ýyl, 300 ýyl geçenden soňram dördülenji, meselen, garynda, şonda tapylýar şu. Munda tapan bir patyşalaň bir tapan zady bi. Bir ulamaň tapan zady däl. Hatda ulama tapsa-da mehen merdut bolýar. Bu galypdyr ki bir patyşa zalym patyşaň tapan zady. Soňram dören zat şi. Hiç zatda ýok şi. Ne sahabalar, ne Hulafai Raşidin. Eger gowy bolsa, sogaply bolsa pygamber aýdar-a. Pygamber başga näme işi bar? Pygamber gelipdir ki bize sogaby görkezjek bolýar. Bize gelipdir ki şo haýsy ýoldan gitseň sen behişde barýarsyň. Haýsy ýoldan gitseň dowzaha barýarsyň. Şony görkezmäge, bildirmäge gelipdir. Eger haýyr bolsa, sogap bolsa bildirerdi. Nä bildirmeýär? Eger badam şu mewlid muhterem doga, eger taat bolsa, ibadat bolsa, Şuny pygamberimiziň wezipesi bize şony bilmeli şonuň ybadatdygyny we şoň ybadatdygyny bilenden soňra bize şony eblag etmeli pygamberimiziň wezipesi şo. Eger eblag eden bolsa hany delil hany. Kuranyň içinde hiç wagt pygamberimiziň weladatynyň içinde gürrüň etmeýär. Kuranyň awalyndan ta ahyryna çenli warak agtaryň, terjimesini okyň. Pygamberimiziň weladeti hakynda hiç zat tapmarsyňyz. Emma pygamberimiziň be'setiniň hakynda, pygamber bolmaklygyň hakynda kän aýalar bar. Sizi meb'us etdim, seni pygamber etdim diýip kän gürrüň edýär. Be'setden kän gürrüň bar Kuranyň içinde. Emma sahabalar şu dört däne ulakan ittifakdan, Pygamberimiziň dünýä gelmekligi, Pygamberimiziň pygamber bolmaklygy, Pygamberimiziň Mekgeden Medinä göçmekligi we ahyr dünýäden ötmekligi. Şulaň içinden Hudaý Taala be'seti beter möhüm bilip Kuranda şony gürrüň berýär. Be'seti. Ulakan nygmat diýip aýtýar. We sahabalar-da badam üýşüp, Omar Faruk razyýallahu taala wagtynda hijreti şu näme etýärler? Hijretiň ulakan bir mebnasy täýin etýärler. Hijret meselen gameri diýýäris, hijret şemsi diýýäris ýene. Şu Omar Farugyň tapan zady beýleki sahabalar bilen meşweret etýär. Haýsy zady biz mebdeýe taryh bileýli? Sahabalar şu hijreti gowy görýär. Pygamberimiziň weladaty diý hiç haýsy diýmedi. Pygamberimiziň wefaty hiç haýsy diýmedi. Ýani ähli sünne we jemaada muhterem doganlar hiç bir şahs dünýä geldi diýip ýa bir şahs dünýäden gaýtdy diýip hiç merasim ýokdur. Islamda ýoksa eger bar bolsa Kuranda bolardy. Bar bolsa sahabalar şony hetmen madamyn eblag edip ony ýörderdiler. Ýok ola. Biziň ähmiýet bermeli zadymyz pygamberimiziň pygamber bolmaklygy, be'sete ähmiýet bermeli we hemçini pygamberimiziň hijretine ähmiýet bermeli. Bir gün Omar Farukyň ýanyna bir ýehudi geldi diýe. Aýtdy, ýa Omar diýdi, eý emirel mu'minin. Siziň diýdi kitabyňyzda, Kuranyňyzda bir aýa bar. Eger şol aýa bize gelsedi, biz ýehudilere şu aýa gelsedi, dykgat ediň. El ýewme ekmeltu lekum dinekum. Şu aýa ýehudi aýtýar ha. Şu aýa eger Towratda bize gelsedi, biz şo güni aý tutardyk diýýär. Oda bir ýehudi gelip badämi şu aýaň ärdisini bilip oty. Näjire bolýar? 1433 ýyl geçýär şu aýaň gelenine. We birnäçe musulman doganlarym şu aýaň ärdeşini bilenak. Ýeme bir ýehudi gelip şu ärdeşini bilip otyr. Onda ýehudi gelýär aýtýar ýa Emirel Muminin eger şu aýa biziň Towratymyza gelsedi biz şo güni aý tutardyk diýýär. O ärdeşini bilip otyr. Ýani islamy kamyl etdim diýýär. Allah Taala aýdyp otyr. Islam kamyl diýýär. Nygmatymy tamam etdim diýýär. Yslamy men razy boldum size, siz-de razy boluň diýýär. Indi şu aýaň ärdişini bir ýehudi şony bilip oty, aý tutjak diýip oty. Omar Faruk razyýallahu taala aýtdy. Men diýdi, şu aýaň haçan gelenligini, haýsy zaman gelenligini we nirde gelenligini men bilýän diýdi. Omar Faruk. El ýewme ekmeltu lekum dinekum şu aýa diýip diýe, onunjy ýyl Gurban aýyň dokuzy Arafatda ikindinden soň jumga güni diýdi. We bizde hemişe Arafa biziň jeşnimiz hemişe, jumga hemişe biziň jeşnimiz diýdi. Biz jeşn tutýak diýdi Omar Faruk. Ýani hemişe juma gelemizde muhterem doganlar, juma gelemizde hemişe ýadymyzda bolsun, El ýewme ekmeltu lekum dinekum diýen aýa şu juma güni nazil bolupdyr. Bir aýtýar, bir sebebi şu ki dinimiz kamyl diýip begenip otyrys her hepde. Jeşn tutýarys. Bir sebebi şu. Şoňa görä muhterem doganlar Allah Teala hemmämize towfik amal bersin. Hemmämize fehme dakyk bersin. Hemmä düşüneýli ki Islam näme? Islam diýip näme diýilýär? Hop, näme zada ärdeş goýmaly we näme zadyň yzynda zähmet çekmeli? We näme zady ine sünnet diýip şoň ähmiýetini bilip, şo sogap diýip şu zatlara düşünmeklige Allah towfyk bersin hemmämize. We düşünemizden soňram şoňa amal etmeklige-de Allah towfykyny yzaf etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Barakallahu li we lekum fil Kur'anil azim we nefa'ani we iyyakum bima fihi minel ayat we zikril hakim. Aqulu kawli hada.